Döwletimiziň garaşdyrlygynyň şany 33 ýyllyk bayramçylygyna hemde baş bayramymyzyň öň tyratynda geçiriljek Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine taýýarlyk görülýän häzirki günlerde Mary welaýatyndaky dowardarçylyk hojalyklarynyň mallarlarynyň arasynda täze ähmet galkynjy emele geldi. Olar Thomas döwründe ene mallary ihlasly ýyda edip, Pegin paýgat ummany magtumuly Prag ýylynda alynan ýaş mallarym sagdyn ösdürip ýetişdirdiler. Hojalyklaryň dowardarlary şu günler mallarlaryň durmuşyndaky ýene-de bir gyzgalagyny döwür bolan, mallara gyş döwrü üçin ähtiýaçlyk ot taýýarlama işini ýokary depginde dowam edýärler. Dowardarçylyk hojalyklarynyň her birinde ýörükde ot taýýarlaýjy toparlar döredilip, olarda awtolog terişdeleri, tehnikalar hemde adam güýçleri jemlenildi. Mallarçylyk hojalyklaryna işleriň gije gündüzleýin alınıp barylmagy netijesinde her günde ýüzlerçe tonna ýokumly ähtiýaçlyk meýdan otu taýýarlanylýar. Gyş mewsüminde bellenlen meýilnama laýyklykda ýeterlik ot gorun döretmek işi Ölümçülük Birleşiginiň guşky mallarçylyk hojalygyna hassa taýyk we sadaçlyk uraldy. Ähtiýaçlyk ot taýýarlamak işi hojalygyň bol ot çöpli ýaýlalarynda alınıp barylýar. Bu ýerde gündelik taýýarlanýan ot hojalygyň ýük awtologlarynyň kömegi bilen badawat dowar türleriniň gyşladyljak öýre meýdanlaryna ýerleşdirilýär. Şu gyzgalagyny günlerde welaýatyň syýasy partiýalarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň işgärleri mallarlaryň arasynda bolup, olary Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine görülýän taýýarlyklary bilen tanışdyrýarlar. Türkmenistanyň Agrar partiýasynyň Tagtawazar etrap komitetiniň işgärleriniň guşky mallarçylyk hojalygynyň mallarlarynyň arasyna geçiren wagt netihat şäherem dowardarlary hut öňde duran ähli forma görülýän giň meşhurly taýýarlyklary bilen tanışdyrmakdan ibaret boldy. Şeýle-de olar öňde barjy mallarlary ýadygarlyk sowgatlaryny gowşurdylar. Hojalygyň mallarlary mallarçylygy ösdürmek üçin giň şertler döredýän türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadamydy. Hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Terdarymyza hoşalyk sözlerini aýdýarlar.